Aydy we bärak gel. Qargalarda qan. Yo, başla birinci yankı ejin hakkında gördün. Yankı şu madarda ejema yatidin. Ejem Pagir bundan 3 ýyl. Başla öňe näçinji ýylda doglan? 1948-nji ýylda doglan. 48-de? Qargalar näre bolsunda. Dogry. Hawa. Ondan soň Näçinji ýyl aradan çykdy? Näçe ýyl boldy aradan çykan? aradan çykanda 3 ýyl boldy. Ömrüne Mogolyum bolup işläp türkmen dilinde zat Mogolyumy. Dogry. Näreli gerkeliň zaýlanyň gorumçylygy Sübül Babada, adı Sübül Babada öz ejeti atafy dogullaryň arasynda zaýladyk da ustaýa getirip. İmarly boldy. İmarly boldy. Hawa ýa aýtyp barýardyň. Şu qargala, qarlygala diýipdirler diýen. Hawa, qarlygala. Hadi adım maktum bolýar. Atamyň adyny öterýär. Göklemden hany bolupdyr. Yankel tiresi Durduhan ýanyk diýip. Şu qargalan sumbaryň aňyrsynda şu ýanky gala bolupdyrdy. Hawa. Ötade Büzünürdüň hany Zafarul Han bilen Eýran Büzünür demeden hany. Vilayatynyň Zafarul Han bilen ulu söwüş bolupdyr. Şu söwüşde hem türkmenle göklemle ýeňi çykanypdyrlar. Elbetde hem bu urusda ýomut garnaşlar, teke garnaşlary kömek elipdirler Nurberdi hanyň başçylygyna tekelerden. Ustady ulu söwüş bolup Afal goşunyny bilen Eýranyň köp sal goşunyny ýeňi çykanypdyrlar. Bu arada Cemnama diýip bir paýema hem bar. Dogry. Jegnama. Beýan edilýär qargala söwüşi. Hawa. Suat Durduhan ýanyň kowumlary Eýranda ýaşaýarlar, türkmenler. İran'ın ýaşaýarlar. Eýranyň däniňi İnçe diýip bir deresi bar Jülgösi. Hawa. Çergelen tarapdamy? Jylgalanyň etegräkde. Ol emmen töwereklerini. Dogry.